Tüwülüm. Bagam bir zatlar bolýar. Dogry. Tüwülüm. Nalogyny bilemmi şopul? Ya nalog ýokmy? Padahodyn töleýän bir da padahodyn. Şunu. So tutup bilseň gato. Informatorlaryň bilen gürleşýän möz geldi. Ola şumat informatorlar jaňa tur ikinji linýadan ikinji telefon başdy. Şa informator geçip durdy. Dipeşe mi? Emmer işleýän Belli. şu adam gurlaşyp dur näse işte. Bil habarymda eşitdur. Trubkany goýup bilmän onu şumat. Sen gurläp düşündirýär bir zatlar. Alatsa ne geljek. Ali şu niri yok oğlum. Efirden ýana kenäý biles görünti bolsa bile. Salam Asat goýmuň. Janyň salamy hem. Näme o siziň ýana keni? Sýardy ödeden wagtyň zynýa. Zermuden oňň ýana ken men bilemäkdim ýoksam ikinji telefondan jaň ederdim, jaň etdirirdim onu. Ay 3-nji telefonuňdan ay sen dagy bile ýagdaýyň gowa, her gulagyňa birini bile goýaýmala. Öýleňde düşünersiň we gepeňde tönür pasudan ýutursyň ýurýan heleýin bolsun. Agent diye Azad. Maksat hoş geldin. Doğru da. Texnik näme? Türkmenlere Amerikadan salam diye. Size de Avrupa'dan salam bolsun. Maksat Gowmýagdaýlan hoş geldin. Hoş gördük. Salam aleykum memme. Gowmýagdaýlan hoş geldin. Ýaxşy. Sağ ol hemen. Oğlanlar ayda oturmasan. Düğün gece yapıp bildiğin mi? Näme? Ýa Joe Bayram. Birini çıkaracak diýip Nämetde şu birini çıkaracak diýip efir ýapaýypdyryn da.
Kimde biri geldi ha? Aliço. Men gelip çıkarma deydim onu. Oňa çenli bir zada boldy. Ýok, öç gitdi da. Yo, meni çıkarıp belersiňiz diýdi. Sen geldin efir. Ha, o şol gelip aýdy oturan şo. Şu wagty geljek, şo çıkarjak wagtym men çıkarjak bolup duran wagtym öçürüp goýarlar. Ha. O zaman Düştük görýän gülýän. mi? Azat. Dünkü aşaktan yazýanam ol däleken maňa jaň edip turuzdular diýdi. Gördüň dämi Azat? Doğru. Men aýdan adamlygymy gördüň minde? 5500 dolar, 5500 dolar mı? 5500 euro mu? Kimin ýagdaýy bar şonu alıp pul berip? Yo Azat. İşin enteresan tarafına seyretsene. Dün aşaktan bir yaz otur men imine vaat edip aýtdym. Şuňaly edýän näme seni aňary bärdi oturdum görýänmi? Maňa diýe jan geldi diýe şu wagt diýe men girdim diýe. Öz giräýmeleken aşaktan yazan oldu häle görýänmi? Men adyn beren adamym şol. Aşaktan yazan. Doğru. Neyse gozgamaldy şu temany ýüregim bulan ýa. Men bir gowy söýgülüm bardy merjen diýip Kerkede. Ay, Aliço, Kerkini bara yatırıp döwrüni sürdüme. Oy. Sen onda sen o vayen domlaran bilýänsiň Azat. Giren wagtyň çep tarabynda vayen domlar bar bilýänmi täze gurulan? Bilýän barym bardy. Edil şoň ýanynda ýaşaýan men. Edil şoň. Altın asırda kızlar näme eneş var. Sen ýaman köpleri dokýan. Allah'ım ya. Sen Azat ýaman bir zatlaryna mikada edýänmiz ha? Men aýtýana Kerkini Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Dur sen ýaman bile ýaman ýakynlaş başladyň ha. Bu arada Näçinji ýyllar Azat? köp näme de tarihtem de. Şoň orunbasary Merjen diýdiňmi sen kiň ady? Ol hazırda da. Короче, neyse ben kendi malumat paylaşmayın da. Yöne hemmesi hükümette. Yo seret şoň kakasy zady neftçi bazda zatda işleýärdimi? Başlyk zat olup. Yok kendi malumat paylaşma berdi. Ha. Ben aydatıyla sana hemmesi hükümette diýene. Ha, boldu. Onda durhan sen ýaman ýakynlaşdyň sen Men var ya men eğer köp saytlar men diýmeka bir özüne däli diýýärdiler da. Ýöne men şu täze demokratik hökümetde prezidentliğe dalaş etsem bara любой vilayetden поддержка aljam bilýän de. Öňenem bir toğdy. Sen edýäs Azat näme podдерживать etmen senden senden yani bilgili daha çok azdır yani destekleriz niye desteklemeyeyim yani men ailemem destekler Kim dalaş etýän olsaydy bersin de mene on ýazady. Oyuncak zatlar o 5 milyon halkın ykbaly bilen izah etmek, dolandırma izah etmek ýaman. Bolan olsun da Aliço mene on ýazada dalaş edemekdi. Men edem o Azat yani edem ok derken men o taraplarda on ýalak kämir bilgi sahibem däldi. Ama şu yani bir goşundum bolsun isleýän yani şu bir diktaturanyň ýykylmasynda birazjyk ne bileyim. Käme şu özgeldiler wa ne maksatlar wa parla bermene şu olanlarda bar. Mene aklım hayran yani. Özgeldi ol prost çirpene hazır özgeldi da özgeldi al pursatçı hiç bir yerde yoktur. Özgeldi hazır bir çala bir düýjüge başlasın doğrudan bir güýçli düýjüge sraz çıkka bu yüzüne maçar zat nemedir.
Ýöne görenak, perspektiwi görenak düşünýärmi? Aa, doğru. Özgerdi targaş, özgerdi targaş. O nirde bir gow ýerde bir wklad edip bir şondan bir minimum berip maksimum almak niyeti bardy. Go kökurmak için deşik Ey aktarıyor. oğlanlar. Feredin Spider-Man bildi şol Peter Parker bolan diňe ýakynlaplar tanaya. Batman'y diňe ýakynlaplar tanaya. Ondan zorranam şol ýaly kimdiň bilen araňyzda gezip gör. Menem şo diýip düşünýäň onu. Yo, Düşünýäň. Spider-Man diýip düşünýän. Pursatçy dälen Spider-Man. Ay dedi. Spider-Man diye öz Öyle adın seyahat bolsun so taýda Spider-Man bolmasyn. Fırsatçı sen şu an go bir neme tapsan şoňa kökürjek golyp aýlanyp ýöň o nemesini iňesini sokjak arlar ýaly goýup bilýärmi? Piyasada. Ya ılımlı neme umlu davran ya yani tebrik ediyorum. Doğru değil mi Azat? Doğru. Mulikova vardı. Adyny aýdyp oturjaklar da Mulikov ministr döwründe. Şonuň ýeňjisi, şo ýeňe bilenem dagy ýamman mutyt etdim ben o döwründe. Aýtýarlar. Azat sen bütün şey deryan anlarsın. Bersini çay kapsın ha. Aýdatyna men elem türkçe okumana gaýdanma köpüsi beýensin da. Senin özün ya zaten dile çeper de eski sadece doğru düşündürüyor ya. Özüm hakynda hiç maglumat aýtmaýan-da şonuň üçin şatlyk ýalylar fake we informasiýa zat çykarýardan ýöne kä wagtda bir göwnüm açyk wagtda bir gurrun elende taryh hakynda zat hakynda da taryh diýende ozal geçen günümüz hakynda da. Ey doğru diyorsun. Ha o da oları nime vermeli derler malzeme bilýän. Käbir adamlarım barıp şoň efirinde oturup nime diýär. Goldan ýala gol gelin gyzlarym ba içinde. Ýene şu hökümeti ütkötmesek bize söwgüli edilmeýe, maşgyl edilmeýe haramdyr-da. Halkymyzyň neşip bolsa bir azatlygy, bir demokratiýa jemgyýetiniň bir ýetirmese men bilmeýän, men şonu ýaly düşünýän. O beýlekler belki maşgyla zat hiç kime päsgil etmek zadym niýetim ýokdur. Ýöne biziň düşünjemizde şonu ýaly olup durdy. Sen hakynda sadece anlatda alsam bolar da ol etmek gerekler de. Düşünmedim. Men adamy tarykda galdymy isleýän. Maşgala çağa zat galan. No, historia rassudjit diýerler, şonu ýaly. Ey menim şoňa pikir edýärdim da Azat ýöne bir hilek ne bileyim Daş ozu, balkana, aşky wady, ahala kendäl bilen ýöne şo aşky wady, tejen taraplary ahalyň. Döwrüni sürdüm ay men. Ýöne şo durmuş hakynda ýaman pişman etýände käwapda şo güllerim. Galanlar hakynda. Будет хотя бы внукам что рассказывать diýerler, Ну, Азат, у тебя много чего есть рассказывать. Doğru. Bozam şu Krasnood'da şu Rassvetden başlap çürüyormuş koç. Bolupdur näme sen ol mundan başlapsın Krasnood'dan bu tarapdan hem nämäniň Molikov'un ýegeninde utarypsyň boldy da näme gerek sana? Ya Molikov'un yeğeni bizden 2 kurs uluttu. Yeğeni. Gıyz yeğeni. Ol derdi. Şoňa ýakyn diýeli. Normalny gıyz yeğeni.
Sorak diye erkeklik näme diýen? Erkeklik bilmedim indi erkeklik erkeklikdir de azat düşündüremez o zatlar men panimaniyamda erkek ne bileyim. Türkmen gelini Türkmen sorutu provokasiya döretmek niyeti var. Türkmen gelini sen sayatlı mı sakarlı mı? Coğrafylaryň owdaşy mı sen ya ýylflaryň owdaşy mı? Erkeklik azat diktatör yıkmak diýsen ha. Göktepe'li bu. Yok ya Göktepe'li olacak mı? Men sana bir zat aýdym, men bir Göktepe'li gyzy söýdüm diýip. Hani şu. Hälem söýýän şu gyzy bar. Ay sen hani nemede diýip böldüň? Angliýada birini söýdim diýip böldüň. Göktepe'li mi şo? Şu taýda ýaşap ýördi. Yok, öz Göktepe'li ýöne Angliýada dogrymy? Ha, o Kanada'dan onu bilýän men. Hälem söýýän şu gyzy ýöne. Hawa ýüregiňe bir jün ketse şoň bilen gidýäňda. Ewada ýöne näme dip bolmaýda. Onuň birinciden maşgalasy bar, çagasy bar. Ha, batly bolsun ey Allah. Saýmady. Hiç bir magal näme niýetim ýok da ýöne. Häli güneçe şonu ýatlaýan da, o kağıtda oturup bolýar adamda bir kele. Bir zat ýatlady ýa da pali bolmuş onu. Arasında duygulan ýanam diýip goýar azat. Aşgabatda mestarajnenya Aşgabat diýer Türkmen gelini. Şu Türkmen gelini hem ýaman kän sana näme diýär? Sen bar eferiňde şolama bar öz iziňe düşüp görýär. Harym ýokda ýöne. Şoň adyny zat kağıtda o Türkmenleriň arasynda şoňa meňzeşi at bilen nämetse, ýa-da şu ýüregiňden jynk edip gitýär da, действительно bu. Näme diýsem sana da. Menem romantik bolup durmaýym, ýa-ni bolup duraýmyn. Bizde abyşny romantik näme özgeli teket de. Yo senem gayet şeysin yani azat. Allah'ım yarabbim. Hakımra da salam veriyor sana. Privet diyeyim. Salam. Şanyalı gep kırıldı. Bir kere gaýga bastymda ýitdim. Gülkü näme diýene gaýga bastymda ýaly çö. Ay ya atlasan gayrı basmarsın mı ya azat yani dünyanı da aralıyor. Ey varda bahvit olsun näme diýen. Yani izne gaýtmajanly bilýän hemme zady gözüň ýetdiýä ýöne sirawno. Şonuň üçin diýenem sana şu ömrüm boýunça şu bir wisyny göwüne deýdim o näme aýtdylar kara diýip o kimel şu. O Zagarpynda bir var şu ömür boyum bu düşmanymam şu wisyny bolýar ondan sonra nämemem başlarsın dostumam şu bolýar hemmesi şu bolýardy. Birinin göwüne deýipdirnä döwründe. Şol men karammy näme meni özgerdi bu zatlardan gowy düşünýändir de. Allah'ım yarabbim. Ey. Bilmedim azat. Yani ikim dertleşýanyga. Kim dertleşýanyga. Oğlanlar aska düşüp gidiverdiňiz ötden.
Şahire Aynen metçe öyle. diýdi. Men ama yaman romantik olup durmak saçma. Şahire metçe kow bu söýle diýenler diýere. Şon ýaly. Hanan da oğlanlar oturlaryň ana menem neme deýin. Siz aýdyň adam. Saparatan için aytýan bir gurun vardı. Ol olur aşık bolmaň. Oo. Başyňyzy ýitirersiniz zat diýär benim. Ýöne Azat, aşyk bolmagam, söýmegem, söýilmegem gowzat aýdaýa. Erkek adam söýler. Yo, oň ýalam diýme, o erkek diýeniň näme içilikde aljak göwüni bar da, olan bir Psikologiýa bagly zatlar. Ýani her kime zat- emesde görä hemme de psihologiýa näme baglasaň o bolmaýarlar. Akşyna goýberýän özü bolýar. Goýberler. Gaty Goýberler. gaty gowy duýguny Azada sor. Azat sana şu düşündirir adam. Azat özüň düşündir de. Gerekkä o duýgular men. Olar men kellem agardam men. Hani men onda futbol göreýän any habarlaşarsa geler näzir. İspaniýa bilen Italiýa oýnapdy final häzir. Bar. Haytutsa begen aýgyny. Şonu bollugyny. Haytutsa. Tarap tutan bolmagyny. Näme diýen Azat? Bolýa maksat. Kel Babaýewiň goşgusy bar, seniň ýit wagtyň, meniň reýz wagtym. Kelim urandy peseň. Konkretni batdyň o Azat sen, daway. Neyse. Azada. Ýöne bir Göktepe'ni söýýän beýleki Göktepe'ni halamaýan da şu Gurban berdi muhabbetlerini kılalım. Şon ýalym da birini söýseň birini ýirenýän da. Hawa. Ay mene her una aşk bolaýan gerek bolsa. Sen kankydan da. Hawa maňa pohuy. Neyse aşk meselelerini geçeli. Azada maňa öğräder. Yani anlamıyorum olar ananmayan. Şoň üçin ananmayan adamı türlüň etmeýin. Azada. Şey diyecektim. Men bir zada düşünem ama men şu neme oğlanlar buğumda zatda gurrun edýär bilýärmi? Ýa-ni adaha zat, atamrat, alşyr we ýene we otur bir giden adamlar we gurrun edýärler-de, ha? Şo taýda bir hyl gurrun edýärler. Ýa-ni şu akylly gurrun edýärler, ha? Ýüzü, ýani telefonyna gurlaşaňda ýa-da soň TikTokda zatda ýani ýüzüne bir soraw berýär, ha? Onu da başga bir adamlar bular, men düşünüp bilenmoklar bulara. Doğrusunu aytsam men açyk aýdaýyn sana. Men hiç kim videosyny göretmeýän. Nananma bir maňa sylka bilen ataýmasy men seretmeýän. Şonuň üçin onu görmediğim için bir tesvir etmek yanlış olur diye fikir ettim. Ne olur? Meğer düşüncesi var. Elbette. Onun doğru. Yok men diyecek golyanım şey ay birleşmeli biz agdy bir olmaly zat diýerler. Ýene diňe şogurrun diýen diýerler de ha agdy bir olmaly zat diýip. Gel birleşeliň diýen bolýan. O TikTok'da da oturan olsa birinji bilen atamrat turan olup gitýär o mene şöyle birleşek gelýär. Sanki wara bir ordan bir nemesi goşunyň bir ýa-ni komitany ýa-la hereket edýärler de men şoň huýy edýär soň o taýda da biz birleşmeli agdy bir olmaly bir sanyň näçe kän olsa gowy diýerler. Ýöne gel birleşeli ýa-ni bolýan birleşek gelýärler. Men düşünýärmok. Şoňa wara. Ýazýan kommentariýada ýazýan jogabym berip duran oklar. Men aklym ýeten oklara. Bu kiçik beynim kiçik bolan soň. Ýöne ol teler şöde hemmedat nädip bolsa hemmedatdyň saçlar ýalan saklanmaz. Ali Çağlayan çikolatynız şumy düşünmedim men. Evet gitti. Futbollu görjek diýdi, geljek diýdi. Şu futbol. Men düşünemek daraş futbol ýanlardylar. Edil öz geldi. Menem şu futbolu hiç halamaýan da. Bile futbolun o zatlar var. Mesela üçün çıkaryan, burnuňy sokyan getýän. Naprimer, nahar bişirýän, bular iýen, bular okuyan, öwrenýän. Yani futbol bir ýarym sagada maçyň özü gidýär.
Ondan naşyny 45 minitden ýa-da ýarym saatdan pauzasy we arasynda 2 saat ömrüň biderek boşa gitdi. Bizler ya boş wagtyny gidermekde. Yani boş wagty näme harjajagyny bilmeýän adamlar bar-da şolar üçin gerek ol. Şolar üçin o futbol liýan men ogun aýtma o derler bilýdim halky milleti güýmemek üçin edilýän bir oýun diýdimi? Size. Futboli, seret futbolly boýlar. Şoň müşterisi bolmasa şo zat batýa, ýatýa, ýapylýar şo zat. Yani futbolun bolsun, şumatky diktatura bolsun, tapawdy ýok. Halk şonu misal üçin Patribiýetçilik olmasa produkt ortada galardy yani. şumatky welaýat alana le Aşgabatda. Aşgabatyň barty erkim welaýata gitdi boldy. Ýalbar çagyrýarlar, ýalbaryp geleň de Aşgabatda diýär. Şuňam her kim çykdy Aşgabatdan. Ýöne hiç kim gidenok. Edil şolaýarlar, futbolum şolaýarlar, başgalarym şolaýarlar. Gyýdarym şolaýarlar, ne sen gowdysyň özüne şo mukady. Siz olaýarlar del. Prosto şumat nime? Şumat sen nimede trendde. Soň sen trendin gaçjasyň. Men diýjek bolýanym o däl. Misal üçin şonu onu o oýunçy elbetde o futbolistler pul gazanýar. Ýa-ni o taýda giden adam pul gazanýar. Inni buňa pul giderip görüp ýenedip bir giden adam bar, hatda ýa-ni iddia diýilýär şoňa iddia oýnaýarlar berdi. İddiada ýatyrýarlar, giden pul oýnaýarlar. Olara näme peýdasy bar inni? Men şu halka näme peýdasy bar diýjek bolan. Şoňa seredip oturýan halk bar. Şo kim azatma oýnaýtýar, şo bir ýere gidip bir ýere maýa goýup şo stavka diýilýär-de, şo stavka goýan. Şo stavka goýan adam durmuşdan hiç sada gazanmazdy. Aňsat pulu ýokdur adamlar. Ýatyp baý ýani ýokdur. Müňün del milyon adamdan bir adam tutar şonu. Gazanar. Milyon ýa-da ondan känem bolupdyr, milliarddan bolupdyr. Bu aňsat pul ine şutak gelýän arzu şans, oýuny plany, superlato, teme konkurs diýdi. Aşgabat konkurs diýdi. Çıktın adam da takoy sepini samsıklar. Sen oturursun, şoňa pul berýän, maşyn utjak diýip sen maşyn utsaňam da şen şola adam haram da diýär. Bilemen bokurdamda problem var daşma. Şo bolanak şo da. Birinji sen ya. İkinjilik genem. Sen bir gezek utursun, 100 gezek utturursun. Men wara üstlerýän bolsaň aýallar ýetendir. Üstlerýänmi şoňa? Bu aýallar men ýok etdim men. Bulan birini wara. Opşy ýetdi-de bular. Goýja näme etdim bolýan wara. Nere ýok etdiň o? Karoç wara näme etdim diýsen azada. Men bulan birini tanaýadym, o arzu diýilýän tanaýadym. Karoç tapdyk da bunu bu gökçeleken ko maşenni kemme nemesin dağınızın aldım mıng denim. Can ettim, başka telefonunu, beylek telefonunu video kamera çekip oturdum. Onun bana bu neyme diyedi. Ben bugün yayınına girdim denim. Hasaplattım bana. Hasapla dedim başladık golün. İnni sen özüne ne çagalya deyip bari otaydı. Mesela 100.000 liradan 30.000 paylayan eken 70.000 özüne galya da hasapla uğradık golün. Allayar ekenle motorlar badip bara motor, şovur motor. Her gerek video çeken ol, başka birinin kapısını elten olup, aylap, allap böller, halkı neşul uttu deyip öyle adamlar nemet diye bilyen mi? Ben bu işlerini çözdüm denim de kadar dedik görközüm, min hana buloğluna sen öyle adam, min bulamşol, anı o anırdaki möd yollaşın, olam şovur motor aylap bör, deyip nemettim ol, bu gennece men buloğ ettiğim son can ettik, eylekten uğurlaştık ol, onun ait ya, sen ya neymiş diyen ait diye, koşulma diye bana. Karoçy, menem bana aýtdym inni. Menem bana aýtdym. Yekejäň özüm bar şo gennejeleň bar bir nemede bir-birini gollaýarlar. Menem aýtdym yekejäň diýdim görünseň, inden ele görünseň diýdim. Gönnidim şu test gaýtlaryňyz, zatlaryňyz, videolaryňyz goýjak TikTok'a diýdim halka ýetirýän diýdim bolyn. Olara ýetdi inni erkekler çykyp orada. Bulara ýüzüne dalanok. Nime o eleýlere bir zonada oturan bary. Daşo bar.
Şu taýda paniýaçada wa kidal etmek adam. Aýal maşgala aslında kidala bolana bilýän şu ýerde zatda. Ýöne imne oturup gelen ýa maşenik aýallar şeýde erkeklerden hem erkekler adada da çykdyydym men şuma. Çıktım da. Oňorupsyň şona. Ýöne bey oglanyň uğruna çykjak ne diýip bolsa ertirgatlar bilen öz ýolu alay. Aslında bu Türkiýanyň kanunlaryna da ters gelýär bu. Ýekeze deme berseň bolly. Balara. Masal üçin pul ýynajak bolsaň vergi bermeli. Şonýaly oýun oýnatjak bolsaň kan ýa-ni vergi gaçyrmak diýen ýaly kanuny aýkyrı ýa ters gelýär. Şoň üçin bulara da düşündirip Türkçe däl. Salam. Kän adam bir adama ýamanlyk berip, müň adam diýir galan. Diýme şu bir adam ölüp geçsin o, ýantyn şol adam. Bir adam ýanyp elbetde. geçsin. Salam oğlum. Zaten milyonun Aleyküm durmuşyny näme kurtarýar. Salamu aleykum, hoş geldin. Elbetdedir bir türme basılmalan bolsa basılsın ýöne müňlerçe adamyň pulunary otyr Allah bular maşynyň dadyň suratyny goýanlar. Men aýtýan birini ey maşynyň wa bolsa gitdi maşynyň sürde bärdin emma suratyny goýup Allah otyrsyň halky. Anan ýanam bar omuň. O zaman maksat olar kime şikayet edeceksen? Vay. Gön näme diýip bara? Savcılık eltip beräýmeli. Hemen şavcılık ertip verecek. Şolaň at familiýasyny telefon namaryny ýazyp beren, ha näme de pully oýun oýnaýarlar. Oýun oýnatýar diýip ýazyp berýän. Cumhuriyet savcısyna barýan. 6-njy gat adliýede näme wa? Bilişim suçlar bölüm var, şoňa barıp arda ýazaýmaly. Bolýan şey. Gön daş etdiýärler. Hawa bolýar. Mesele däl. Gön ot näme etdiýärler? Gön alýarlar. Plança 100 000 lira da ceza ýazýarlar, pul cezasyny näme etdiýärler? Ýükleýärler üstüne. Birinji gerek. Türkiye'de bolmasa ne adam? Ya Näme bolsa bolmasa? Türk nomeri ýazylyk dur diýär. Näme ataba gon tatasa aýaňa gon Yok, Türk'te. Ne Türk diyen? dolar. Bildiğin Türk'te olanlar. Belki Fransa'da oynatsak mesela. Ben Fransa'da da bolanok. Vatan gadiyet neydi belacak mı ya? Yok, onu var ha. Häzir çörüň bilişim suçlaryna girýän, masal üçin arda berýän. Nirde bolsa bolaýsyn şu taýdan. Şoň gaýdyp girmedýär edýärler ýa-da opşy şoň nemesini ýapýarlar. Bir da edýärler bärde ýöne. Türkiýede Adam- bolsa Adam Fransa'da olsa şuradan arda veren olun şu taýda hesabını yapýarlar mı? yok, TikTok'daky ýapýarlar. Evet, şu maksada sen şu näme diýip dursun. Inni bolýa Yo, şey bir motor diýerler. ýaýra bersin bana şu kesel. Yok, dur bir mı çıkşul men var ha protein gitdiýär bu tam demetin gitsin deýim bir mı çıgan başla. Ay diyorum ha o Fransa'da bolsa orra medenetsin. Şimdi Türk'dekilere diýen. Men ýandakylardan başlaýyn. söyleyeceğim. Atamäle diýerdiň nämetini näme üçin imin noş maksadyň tersine gidiyorsun şunu. Ya Men taktı bu. Biradan önce başladı. Gollu oňorýan şonu dawai diýip bizem goşular näme hyzmat gulluk diýip. Yok, Yok. Ýalňyş bolsa aýt, ýalňyşsa ýerim, ýalňyş ýerimi aýt. gaty doglaýjam men üçin. Eger şol ýaly neme var bolsa aýtsana şon Dur Sultana bara o gurama hökümine bara gün ýazsyn da şon. Ya, dur Sultan gören okmalar. Men aýtmasam diýär ýataňa. Ay, Dur Sultan maslahat dinläni o janly onju. Dur Sultan hemme zady bilýär. Sen kim maňa akyl öwreder ýaly ýaman. Selam. Menen sakda. Bu Menen mesela akylly. bu mesela ayak bassın. Yo, maksat şan onu edip bilseňiz, men taňa lişni ödüm, resa ol taňa ýalgatyny aýtsa. Allah'tan elim gözüm dert görmesin. Ölüp geçsin o şol adam o. Bir adam ölsün, zaten şol adam ölümle milyon adam halas edýän sen şu taýda. Milyon adam ýene diňe Türk'ün içinde ýaklar. Şolar öz çagasynyň agzyndan kesip näme bolýar? Bir mut gelýär. Bolýar. Tamam. Senin
Owa şükür. Satasa aýaňa gönüşü maksadalar. Ya doğru da aýtdy. Men ýöne başga da bolup biljek wariantlaryny aýtdym-na. O hakynda da oýlanmaly adamlar. Ýöne Näme? şu adam bir tane ýygnatsa maksat ýygnatyp bilse şular imin o ýygnatyp bilse deport etip bilse. Ejen galana ýitip gidýär samastaýatly. Şolaňyny hakykatdan men maksatdan aýdan dogry. Bärder baş olar ýalar. Näme? Lotereýa oýnatýanlar. Ýöne olar näme-de? Nalogyny ödeýärler hakykatdan o. Nalogyny ödeýärler. Olar bir gurulma ýa. Akylly oglanlar men bilýän ýa onu agdyny açandan bilip durna men adamyň näme. Şolaňyny at familiýasyny bilýän bolsa, telefon nomeryny bilýän bolsa, TikTok hasabyny bilýän bolsa ýazyp berýär meni. Eger bärde olar. Bilýän biziň şumal 21-nji asyryň problemasy näme? Adama bir zat bolsa köçüde her kim adam baryp düşüp durýan şu adam daşyn. Ay başgaty jaňa derleýdi. Başgatam ay o jaňa dendirýärdi. Ýöne şol adam ýatdy köçüde. 10 minutap, 15 minutap ýatdy. Şunun içinden bir akıllı çıkıp jaňa däýmese, jaňa dilene murda tärdin jaňa diýär şol adam. Ýöne köplünç ay ýa-da başgaty mysal üçin bir garp bolan ay bu bökür başgaty bökür. Garaşyp durýarlar. Bir edýänçe. No şuraya adamdan nimesini kesmeň olur, energisini içinden gelen ilhamını kesmeň. Aýtym golluw Eger ber. maksat ýazyp berse menem gol çekjek şoňa şonu. Oňa benim gol çeksek Türk nime diňe Türkdäkler gol çekmeli mukara interes. Türkmeniň adyny bolsa menem çekjek gol. Ya goňşyňda tarakan bolsa seňe möýüňe şu tarakan gelýär. Şu tarakany başdan garynp aýyrmasaň, sıçanam soraýar. Sıçana bilemek ony tarakanyň bahs edýänler men. Etajaýda ýaşaýan soň. Bilýänmi? Goňşyňda aşağı goňşyň. Näme? Ýöne şol lotereýa oýnuny bara dogry maýdaýyn men. Ýeki jegede gam gatnaşmady. Meni hiç söýgediklendiren oňam. Şoň Allah gollugy mene bara ýa fotodan bilýän näme elýär belli zatda. Da menem wada goşunum hakda ýok wadatlary. Ýöne millet aňsat gazanjak bolýar. Şu aňsydysine gazanp bolýandyr diýär. Şu maşyn imende meňnesilerini çykar diýip pikir edýär millet. Çıkanak sen nesilerini adamlar. Şonu dogry aýtdy maksat. Ýöne şol atlar bilen bara Türkmenistanyň hökümetiniň aslında özü normallar. Şo ýeki jegedek duýduruş berse bolýar konsolosluk. Şolar ýara Görtürsen gelip baram gelip şatlygyň efirine gelip şatlyk golýarlar o. Götürip durýar şolonky. Konsoloslugyň özü nemetde o köpsüne o götünne durýar. O mergen gul bara. O has binam sekener oğlu. Adam ýaly aýdylanyny düşünen oğlu. Gaýtym mara etjek edenmetden ýaro. Gat binam sekener. Näme de maksat o näme ükle seredýän ama näme dölýän içinde seredip güne çykarman bakkan. Hawa. Burdan boşaya hakyky adatlyga çykýan bolýar. Değerlere, meserge, näme gör şolarda biziň türkmenler şonda türmede saklan daşa çıkan adam. Hemme de edip görmelim ki diýip pikir edýär. Ýa Toplumyň etika, jemgyýetiň etikasyny bara bozgoýlanyp berler. O soň bara näme bolýar bilýärmi? Türkmeniň adyny zepir etdi. Şolar 3-4 sana haramlady üçin bara türkmenler edip türkmenler beýip gördü. Menem gördü. Oynamana can edem o aho. Ağam TikTok'un içi dola ejenskeniň binamslaryndan. Utanana o men soňçyny diýänne. Sen şolaň at familiýasyny, telefon nomeryny bilýärmi hemmesini? Seret näme gerek diýsen am at familiýa gerek, gel nomer gerek biram mara. TikTok girýän bolyn, TikTok nemesi bolýar linki. Hasabymy? Hasaby. Ha o şoň özü link bolýar. Şonu alýan. Ha barýan bilişim tuşlaryny barýan daýym arda ýazýan gön saýjyň öz senden dilek çalýar da ardan alýar şonu gönmer. Ýazýar gön kompýuter dolar bar oturan ýerine. Ýatyryp aýlaýar ha. Soň polis adresiň hemme zadyň telefon nomeryňdan ýa-ki TikTok adresiňden girýärler, tapýarlar da bar.
Tamam, nirde bolsa da misal üçün şo taýynyň ças polisiýa bölümine, karakoluna habar berýär, şo taýda ýaşy alyp gaýdyň diýe. Bolly. Gerek bolsa. Onu o suutname hükümne şolar ýalak neme geçirilýär ha, ýa-ki ýarşmalar geçirilýär ha. Şolatlardan mara zapis edip hemmetininkini bir alyp goýma diske ýazdyryp. Etdim. Men etdim o zatlar ýanky. Daşlar maksat prosto daşlar tuğremiz imzan der. Bu fenano men şolun menelem bolsa şolun malazet. Gatygo edýär maksat. Başçı millet garşyňa dursa men teň arkaňa duraryn. Bolýar. Yo, gatygo edýär şuman. Özüm türkde bolsam birinji meni gitjek şota. Gidip arz etsek şolun. Öýdýärler. Propagandany gollaýar olur. Propagandan bize garşy bolýar. Yani biz aktivistler aktivist kabul eden, propagandada biz aktivist ya. Düşündüm. Ama yani maksat yank men sana karşı durwaydym, o başka da neme opsiyonlar düşünmeli. Adamam Polonya'da bolsa kim arz etmeli. Mesela Türkiye'de düşünüp Türkiye'dekiler urayralar. Yani ilk wara bir zat aýyrjak bolsaň, özüňden başlamaly we etrap töwerüňden başlamaly. İlk men Afrikan ýa-da Fransiýany pikirlensem, Türkiýedekilere degmeli bolýar. Men Türkiýedekilerden başlaýyn. Birinkilerin köpüsiniň häsiýeti şo da. Diýe oyunu men maksat YouTube oyunu şu video. Teň furutun oyun ýanyna nemeleri oyun oýnaýan furutdan goýuplar. O oyun Mortal Kombat edede. Mortal Kombat akçalyk bilen uruşup durýarlar. Bir tarapdan sen, o tarapdan 10 adamyň furutunu oýnaýar. Men tekdi demeden bolýar, oglanlar jaň edip bara. Nirde ýaşaýan aýtýan bor. Adamlar bar heleýlen, gelnejeler. Menem bara gel agam diýip jaň edip nomerym bar, telefonu ulaşyp otursaň. Olyn bara diýen bolýar ama gorkam kan diýip barlak görýär. Menem gel diýdim bolýar, hiç soň jaňam etmedi, bolýar bar ýany diýdiler. Inni ondan soň gitdi bular aýtdym da gelneje diýdim, şol ses näme diýdim, ýazdyryp alym diýdim. Ha diýim görkezdim bolýar. Gelneje gönü giden ýar boldy nemesi. Olar ýa tehdit etmesem, şolar ýazdyran bolsaň gönüme çykar wara hiç näme etme bulara geçiremdi. Yok, gelnejelerini söz berdi, men çykjak geldi. Yo erke olsun urkoçu olsun wara adam näme etme. Yok, inni. Men diýjek bolýanym baragam. Men olara duýduruş berdim. Ha, olaram diýenim etdi däni. Oglanlar diýelmeden ok. Ses gitdi öýte. Yo gidene. Oglanlar etme, oglanyň maňlaýyna taýak deýänçe etme maksat. Sen bas oglan bolsun, gyýy bolsun, hiçkilik jins aýrymçylyk etme. Yok. Nemenne başyka VIP konkurs çykdy, ondan ýene bir marda oglan çykdy. Şumat Camry oýnaýar. Olam men patpiskim içinde bilemek ýa-da atamany çoňa patpisin ýa-da maksat şoňa patpisin menne çykýar şol efirler çykýar. Yo, mene doğru mesam hiç mi patpisin da. Bir giden wara takip etsekler wa olaram alam. Ýene näme çykýar menne? Türkiýeňe meýdiýän bir oglan çykýar. Edil şoňa meýdiýär ojatly. Ýaz bar. He? Hawa başan ýalak, ýöne sakally däller, ýüzi inçerek bir oglan. Dewap. Optimayt Hawa lewa. Gün blog edýärler, günü. Hapşe zara bir we şol libon efirine girýän isa gurlamam, girim şol blog edýärler o men. Yok, men näl pikir edýäni sene. Şolunlar gelnejeleň adamlary. İsa diýema. O neme wa? Sen näme diýjeň ýa muje bilýärler adam, seň karakteriň belli adam. Yok, men polisiýa wapşe girem ha.
Söýgi, odur, budur, prikol, şok bolýan soňşa menem bir adam aro. Robot däler o. Ya çörek bilen elim nemenim. Çörek üstüne elim goýup siňdirem. Ha çörek o menem agzymdan çeýneýän. O menem burnum sokup etýän. Siz ýaly. Menem adam. Sen adam da. Bak Türkmen halkı üçün sen adam da. Sen iyi yamara. Bular da sıradaş bolsa denämi diýmaklar sıradaşyna. Üt köşük mü? O üç köşük pan yapar. Boğma kullar. Şükür şükür. Yani. Hocaýyn. Normal söýün, sen ýöredir. Şükür patron näme? O Baku. Barmı senin? Selamünaleyküm ve rahmetullah. Aleyküm Bak selam. mesela öyle sorusun. Koyma diýme profil o. Hu berekatu. Ayrıca suratımı koysam Ebre fire girdim yani. Hormatly arkadaşly Hacı Serdarymyzyň suratyny goý. Teken açýaly hazır Ebre fire girdim. Mertebesi belen liderimizin suratını koy. Mertebesi belen hormatly näme? Arkadaşly liderimiz. Bak bir zat diýip durun sözün mölk geçen durma şu hätetin aýra bunu. Ayda bakı. Yani sen diýişiň ýaly bir efire girdim de yani bu kime kulaklı zat diýip çıkarıp kovdular efirden. Bolmasa neme sadece dinle otin aşağı girip. Burnum soksa hem ýara. Alanatlar neme atemel ýokuryk almaýa bular. Diň aşağı gir ýa-mı? Giren üçin soň ýa Zara diýip bir we ýüzü kirpikçe ulluk hamir maýalyk bilýärmi? Şoň efir öyle gi. Evet geldi. Bizleri görseler korkuyorlar. Ajdarhadan. Azrail'dan hem şunyalı korkmaz o bizleri korkutuşuyorlar. Senden gorkan düşünüp Nurmurat. Sen de gelip gün gıybat söýüp başlaýan. Men hiç näme diýemem. Sen aktivistden mi vatan döwünü sen? Men watanyň döwünüň aktivisti. Nurmurat da şon ýaly diýme. Sen öýdürler başda sen özüňiz kaçyn ýaňyz şon diýdiňiz maňa agdymaňa ýok on ýaly diýen ýok. Oynamçı. Bir gün nesip bolsa men Türkiýe Cumhuriyetiniň öňünde men sorajak Türkiýe Cumhuriyetiniň vatandaşlary men Türkiýe Cumhuriyetiniň bir vatandaşynyň elinde halal zähmet işläp özümi tanadyp türkmenligimiň mertebesini ýokary galdyryp türkmen mertebesi öýle bir ýokary galdyrýan ki anasyny sataýan käbirler gelip maňa vatan haýyn diýerler. Nasıl? Kim diýer? Anlady bilenmi käler diýjek. Kim diýen aýt gönü. Ya misal üçün Türkiýe ene maksat atlaşın. Vatan dönüyor diye. Haçan diýdi? Men ýa-da diýsin. Haçan diýdi? Ya benim yanıma geri bilme ola diýme eken geri bilme diýen canım doguncu. O näme? Dilbere bala konuyu kapatalım. Ben barayım yapaly. O sen näme üçin onu öldürsün alýan? Ha o kim vatan dönüyor diýen o şoň öldü. Kim diýen o şoň öldü. Olayjak o Nurmurat ýöne sesin gitip gıygyryp o. Ya men tupoylara bir zat düşündürüp bilemok canım doguncu. Öwez geldi. Bir zat düşündürüp bilemok. Bir zat diýen bilen düşünmedik bolýarlar. Düşünýärler, sarsyklyga salýarlar. Bu sarsyklyga salşyňyz özüňize ziýandyr da onlar. Wallahi emin edin Ya inaşsak nesip bolsa ha ertir men nemeden anket açdym olanlar sizem doldururum şu wagt neme YouTube kanalyndan bara biz ertir kim mekan ses gelse de mysal üçin biz şartlyk şyky fi watan näme diýip ertir öýran etjek men birden %100 alaýsa ses alsa ýani haýskan bolsa diňe ılgan etmez biz diňe Türkmenistanyň hökümetine Türkmenistanyň ministrligi Ministerler kabinetine. Yok ya tövbe estağfurullah. Medeniyet Ministerligi, Türkmenistanyň İçeri İşler Ministerligine, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliğine gulluğuna ve Türkmenistanyň hormatly arkadaşly Hacı Serdarymyza bir haýyşname diýjek.